Acılıp gelýänne. Kafe gapdaňda dur jüýünde bir man pul bolmasa näme yiyecek? Bu näme rybny den balygy ýetilmek gitdi o açandan mer balyga milen o. Aha, Hudaý diýeni, Hudaý ýeter ya. Nesik bolsa balyk dedem. Amjam salamu alaykum. Olmaýady, salam. Balyk restorana hoş geldiňiz. Ha, bir geçip barýar ýöne bir. Yo, geçip bolanok maň ýandan. Ajygan. Yok. Ajygan. Bolly, gurrungy tordy, gyza çyksa bol rybny den, ýor, rybny den. Balyk restorana hoş geldiňiz. Amjam, gowmaýadyle, hoş gördük. Adyň näme? Mergen. Mergenmi? Men adymam Baslyk. Baslyk. O, Baslyk diýip ýüzüni ber. Klende kelýänne ber. İşgal. Gelin, gel. Gel arkan. Biz yerleşdiramjan. Ýör. Balyk. Köp şoň içinde. Şu balyklar ip bolýar-da. Bunu gezip gören balyk tutduň, zart. Tamam. Yok ardan, ýör sen. Geçin basışdyna. Bolýa. Geç, oğlanlar geç. Geç. Ha. Yo. Menü gerek däl, menü. Ýanky ýürüşip gören günü balyk. Düz görün balyk däme? Oo. Свежий. Şaşık maşık yersinden 5-6 attırır, salat, malat, kola, ol bil. Bolly basyk tot. Bolýa. Bar. Doğru maýsam, başlyklar, baş liderim okdumlay diýýärler. Ýöne siziň ikiňiz münasip gördüm. İkiňiz gaty gowy. Şoň üçin bilece oturup ýa çaýlyň diýänler. Dawaýçy. Din jalalyňlay. Bastık gol bäsmi. Aha, geldim. Dur. Özüm hyzmat etjek diýdim. Özüm hyzmat edeýinle. Oğlanlar gaty gowa. Ala ýanky Basyaykada ýüzüp gören dirje balyklary böyle etirýärler. Ýanky men görün balyk. Oo. Pulu näme bu? Yo, pulunu alat etme. Ne diýärler? Alat etme gana ýysa. Arky getirir şaşyk paşyk. Çasyýan taýar bastık. Bolly. Pulu. Ha, wastida ýermi? Daway. Diler atsa. Ömrü gopursun ağam. Sen ýaly adam men çylmaýdym. Özü hyzmat edýär basy. Ay tuğru. Merhaba. Ene işlekli. Ondan sonra 2 tane pizza. Bolly bas. 5 tane kola. Bolar. Yine 2 tane balık. Böyle sımat tutup alıp gel. Bolly bas. Böyle sımat tut. Görün. Bir min gitmekan. Saboyum ettiray. 5 tane pizza, 10 tane balık, 10 tane şaşlık şampul. Normal mi? Bolur mu? Bolya. Dava. Saboy adara ahmal. Allah'ım. Yo bir geliyor her şey. Ha, bolya şuranın bolya. İyi verme bari. Beni ocuk geliyor. Adyň küçük ýa, bize de gylyk kylay, adyň näme? Meni ata bulamläle. Hünkü näme? Adım mı? O adyň. Adım mı? Adım yütközüp italmaz da. Son için aydam o. Tamam. Ha, şoň küçük. Tamam. Bas. Ay, öyle kafeye ben bolsa var ya. Zar ya, hoşu dağıtlar hele. İyisin ben. İyi var. Bak o adam şunu sen. Ugasıp ettin gibi. Bas. Bastık. Saboyuň taýar bolandyr. Ha, tayar mı? Özüm ertip bereyin. Özüm ertmen. O var ya. Şunun özüm apis peçiv detecek. Emme var. Geler. Ustagat boldy. Sotuň gaýrat edin töläýinde. Kafe ýapyljak boldy. Ha. Yok bu Ugasti detdi ýanky. Kim? Bassyňlar. Bizim bastığımızda o sizin bastığınız değildi. Saboylarım çünkü o sonun. Näme?